Diýdiler. Diýdiler kända. Käbirde aňsat. Köpüse kıyında. Aňsatyn hemmeler başar diýdiler. Kıyının başarmakda iş var diýdiler. Çağı kaq ağlamak utanç diýdiler. Jahil kaq ağlamak utanç diýdiler. Şeýdi benden ettik ağlamaklığa. Şeýdi benden ettik ağlamaklığa. Diýdiler köçüde gägirmek ayıp. Diýdiler köçüde siýgyrmak ayıp. Diýdiler meýlise geçmerken töre. Hakym barmy törüň özünden sonra. Diýdiler ýene de käzat. Käbirse aňsat köpesi kıydat. Aňsatyn hemmeleri başar diýdiler. Kıyının başarmakda iş var diýdiler. Diýdiler ýene de käzat. Käbirse aňsat köpesi kıydat. Aňsatyn hemmeleri başar diýdiler. Kıyının başarmakda